Assalamu aleyküm. Eştilýärmi sesim? Kameralaryňyz açyň bilýän bolsaňyz salamlaşalyň, didarlaşalyň, görüşeliň. Aslynda açy bilýän bolsaňyz diýmeli, açmaly kameralary. Sebäbi gözden göze gelýän energiýa başgaça bolýar. Aha, super. Bloknot ruçkalaryňyzy alışdyrdyňyzmy? Aleyhisselam hemmeňize görünmek saat. Bugun birazjyk kasap fesip eder. Mhm, super, отлично. Marketing plan diýilen zat esasy biziň bilmeli zadymyz. Gynansak da soňky döwür köpüýüňiz bilen guruluş görýän marketing plany. O diýen siz bilen zat. Şol men birazjyk gynanýar ýa. Näme üçin gynanýar ýa? Bizine mysal üçin Aleksandr Kimmi. Nastavnymyz hiç haçan biz bilen oturup marketing plan öwredip görenok. Biz marketing plan alýardyk, kampaniýa marketing plany. Şoň uslovlaryna görä ýöne tegerecikler çyzyp şeýdip sanap öwrenýärdik. Ýalňyşýan ýerimiz kän bolýardy. Bir-birimize barladýardyk. Sebäbi men bir liderden bir söz demişdim. Sen marketing plany bilişiňe görä gapçyň galyňlygy şoňa görä bolar. Gözüňize getirin. Bot marketing plan näçe gowy bilseňiz, şonça da gapçyňyz galyň bolar. Näme üçin? Sebäbi bonuslarňyzy köpürek gazanarsyňyz. Ştab gelenden bar diýenden wasy iten adam efirde hemmämiz pul gazanmaly gelýär. Dogrymy? Ullanjy ullanýan adamlarymyz bar, olar önüm ýýerler, saglygyny dikeldiýerler, uzak ýaşaslar gelýär. Imенно şu uzluğuma gelenler, imенно hem önümü ýýär, hem pul gazanýar. Pulum näme üçin gazanýas? Uzak ýaşamyzda sowmany, durmuşyň lezzetini görmäne pulumuz bolmaly. Dogrymy? Dogry. Şoň üçin любой sitwoý kompaniýada marketing plan diýilen bir instrument bar. Onu düzenlerini bir adam düzmeýär marketing plany. Onu düzenlerini hökmani suratda ekonomistler bolmaly. Hökmani suratda производствоň расходlaryny çykarýan bugalterler bolmaly. Onu marketing plan düzenlerinde psihologlar gatnaşmaly, marketologlar gatnaşmaly, top liderler gatnaşmaly we kompaniýanyň ýolbaşçylary gatnaşmaly. En minimum gatnaşyp bilelikde gurulýan marketing plan ýanky topordan ibarat. Marketing plany любой önüm alıp, biz даже stakany alıp, biz şuňa marketing plan çykaryp bilýär. Emma birinji bilen biz nämäni düşünmeli? Şu stakanyň öz hemme taraplaryn öndürilenini näçe bakadan çykýanyň bakasyny näçe bakadan çykýanyny imенно biz bilmeli. Şu bakasyny bilenmizden soň şo baka göre näçe prosent rynokda näýli? Mysal üçin şu stakanyň bakasy ýeli 1 manat çykýan bolsa, rynokda da 20 manatdan şu stakanlar bar bolsa, biz bir rynokdan çykmaly. Şoňa göre marketing plan düzmeli. Şoň üçin men size diýen, men näme üçin iýniň satýan kosmetikasyny satmak, iýniň satýan bıtawa himyasyny satmak, iýniň satýan batlaryny satmak. Näme üçin men Elmydam 18 ýylyň içinde imенно rynokda ýok önümi saýlap alýan. Sebäbi rynokda ýok önümiň bahasam ýok. Konkurensiyam ýok. Biz şoňa göre marketing edemzak.
Şoğa düşünýäňizde men diýen zadmy. Rynykda bir zat bolsa, şo baha göre sen marketingini düzmeli. Ondan soň üçinem şu wagtda hemme kampaniýalar, luboy kampaniýany alyn, bat bilen bagly bolsa maksimum berýän prosenty 50%, kosmetik bıtawy himiýa bilen bagly bolsa, maksimal berýän prosenty 40%. Ýürüýte dünýä belli kampaniýalaryň hemmesiniň birleşýän saýty bar. Ol Amerikan saýty, Business for Home diýip atlanylýar. Şo saýtda siz luboy kampaniýa girip, şol näçe prosent öz maslahatçylaryna töleýär diýip, siz şo taýdan konkret sifrany görüp bilýäňiz. Eger o kampaniýa ýok bolsa Business for Home'da, значит ol dünýäde de ýa-ni Assosiasiýa prямых продаж diýip reýestra alýan ýürüýte edara bar. Значит şol edarada даже registrasiýasy ýok o kampaniýa ol международный сетевой kampaniýalaryň kataryna girenär. Business for Home'a girseňiz, siz Vertera'ny gözläp tapsaňyz şonu görersiňiz. Vertera öz maslahatçylaryna 65% berýär. Ýani men diýen 50, 40, 65% diýmek näme diýmek? Давайте birazcık çekelim. Surat çekelim. Ekranım görünýär diýip umyt edýän. Itak, mysal üçin biz hemmemiz sewda edýäs. Biz 100 manatlyk sewda etdik. 100 manatlyk. 100 manatlyk sewda kampaniýaň şoduny düşdi. Şu 100 manatdan kampaniýa 65%, ýagny 65 manadyny bize maslahatçylara berdi. Galan 35%'ni ýygy diýip sorarsyňyz. Galan 35%'ni tozy bölüşdirdi. Birinji bölegi kampaniýaň girdiği. İkinci bölegi logistika ve marketing. Ýani bizim putuşeýetlerimiz, Singapurlamy, üçüncü önümün ödi. Indi beredim, biz şu wagt dünýä boýunça ýekete kampaniýa şul o 65% berilýän kampaniýa. Başga setiwoy marketingde bular ýaly 65% töläp bilýän kampaniýa gynansak-da ýok. Şonu ýatda saklaň. Biz Vertera kampaniýasy ýekete kampaniýa şul 65% berip bilýän. Sebäbi bizim prezidentimiň girdejisi başga bizneslerden gelýär. Epesi ýagdaýda ol imенно Vertera'ň girdejisine kän gyzanak, onuň üçin Vertera missiýa bolup gidýär. İkincisi, logistikamyz we ýani putuşeýetlerimiz bizim o derejede sложный ýagdaýda gurulan, oja biz hiç zat prидумать etmeler bolýar. Üçüncüden önümi biz arada özümüz baryp gaýtdyk. Bu öz gözümüz bilen görüp gaýtdyk. Aýgul Pelwanowa, Yunus Çolukow, Şahsenem Babaýewa da Zulfiýa Rozmetova, Lewaptyn gyzymyz bardy, Gülşat bilen Güljahan. Biz öz gözümüz bilen görüp gaýtdyk. Kampaniýa näme diýär? Ullokan spritseler guranok. Bir giden agyr tehnikalar, gymmat bahaly tehnikalar ullananok. Köp mukdarda bolan azot ýani hem ýere ders verici serişler ullananok. Epesli zatlary başga kampaniýalaryň önümlerine gerekli zatlary kampaniýa ullananok.
yaban tebigatdan alınýan laminariýany ruçnoy şekilde, ýagny 4-5 sany özüne gujurly gaýratly gowun ýetýän oglanlar her gün irden gidip 300, 400, 500 kiloçenli öz elleri bilen yığık gaýdýarlar, getirýärler, onu asýarlar berşilerlerde çalaja gowradywam, ýanky tut näme diýilýär türkmençe şoňa? Aa, deste diýilýärmi? Deste edip şonu kampanya уже kilelep tabşyrýarlar. Kampanya olardan kilelep alıp zavoda getirip biz zavodun işleyişini gördük. 4-5 sapar laminariyan yuvup ýagny çägesinden aýryp, duýuny gerekmejek duýundan aýryp, alginatlaryň swojstwasyny saklap, gaýnatman. Köp kompaniýalar gaýnadyp aljak bolýar, ýogdy. Ýöne bizim kompaniýamyz hiç ýyl gaýnatman. Ony polny owunjak dogurýar-da ullukan ýanky çanlara ýerleşdirip şol bizim plazma tehnologiýamyz, parçalanma tehnologiýamyz oje şo çanlarda emele gelip bizim bankalarymyza goýulyp bize gelýär. Şoň üçin bärde hiç ýyl ullukan derejede kampaniýa çykdyjy etmän soň şul 35% razymen diýip bize 65%-ni maslahatçylaryň arasynda bölýär. Öýüňiz getirin. Siz arkaýyn luboy ýerde, luboy lideriň ýanyna gürläp bilýäňiz. Siz kampaniýa näçe prosent төлüýäňiz? Siziň kampaniýaňyz näçe prosent töläp bilýär? Da уже şoňa görä siz köp kişi diýär, biziň kampaniýamyz 90% төлüýär. Biziň kampaniýamyz 80% төлüýär. Biziň kampaniýamyz 100 näçe prosent төлüýär. Onu aljak bolsak, dawайте просто bizem sany alyp. Mysal üçin. Mysal üçin olaň sany ýaşaýarlak sanasak, olar näil sany? Şol 90% diýen haýsy bizim BZP'miz, birinji BZP näçe berýär? 40% berýär. 40% boldymy? Ikinji bizim klub bonusumuz. Pullan 18% berýär. Üçüncü bizim KBB bonusumuz. 35% berýär. Dördüncü kwalifikasiýa bonusumuz. Kwalifikasiýony bonusumuzam boja granat 2000 UY'den 500 UY kadar yanmarsa 25%. 25%. Давайте просто 4 sançak bonusumuz sanaly. Olar, конечно, bonus nastavnikom sanýarlar. Bonus nastavnika 50%. Onuň booster bonus 20%. Bizim KBB gazanjymyzdan. Onuň ýene näme bonusumuz bar? Bonus za stabilность 20%. Bonus za stabilность 20%. Давайте вот просто şular 4 tane bonusumuz tanak görelim. 40 koşmak 18 näçe boldy? 58. 58'in üstüne 25 35 koşsak 60 bolýar. 58 118% bolýar. Üstüne bulara koşsak 50 plus 20 plus 20 90 boldymy? Deňdir näçe boldy? 208% boldy. Gözeňizi getirin. Şol adamlaryň kellesi işleýärmi? Kampaniýa diýeli, mysal, kampaniýa 100 manat pul geldi. Önüm satyp. Kampaniýada 208% bermeli. Значит, ýene bir ýerden kampaniýa siziň 100 manatyňyz bir ýere bermeli. 100 manatlyk önüme bir bermeli size. Plus ýene bir ýerden 108 manat karz almaly. Size 208 manat edip ýygyna bermeli. Gözeňizi getirin, düşünmeýän adamlaryň diýen gurulmaly şu. Şoň üçin
Siz kaçan bir yerine guruluşuňyzdy. Şol adam size 65 ya 60%dan ýokary bir zat gurulsa, значит siz şo taýda özüňizi diýilersiňiz. Ha, bula marketing planyny bilen eken. Indiki gurulajak zatlary ene şular ýalak prosentler eken. Şo prosentler 90 zat diýerler ha. Malazes. Onu biziň prosentleme sanaly. Onu biziňki 208% bilen eken. Eger de sizinki 90% berýän bolsa, siz şey tanıyan bolsaň. Biziňki hana 208% berýär. 100 manadyňyza izin aýtyp gelýär. 108 mandy bir ýerden. Kardalya kampanya bankrota gidip 208 mandam bize töleýär. Gözeňizde ýetirmi? Şuwa düşünýärmi? Kim düşünýär? Oňa jok, kim düşünýär bolsaň. Sıfır oňa jok. Çatdy. Mhm. Indi şoňa düşünen bolsaňyz. Şoňa düşünen bolsaňyz. Indi biz näme diýilýär olarak? Gözeňizde ýetirmi? Bize şu wagt her hil kampanyalar var da. Misal üçin kärlerini diýerim. Kim näme kär okudy, kim näme käriň eýesi. Hani kärlerini diýerişdirýän. Ana matematik, muallim diyelim. Ne muallim, vraç, bugalter, отлично. Вот koydum da veterim diyelim, muallim. Tarih muallim diyelim. Tarih muallima men iki tane alıyorum ettirme. İki tane mi? İkisi şovur tarih okudu. İki bir kladı, ikiye bölüyen bu tarih muallimlerine bir grup bana gidiyen, bu tarih muallimlerine bir grup bana gidiyen. Eni koydum da veterim. İkisi şovur işe diyeler mi? İkisi şovur okuçları okuduyalar mı? Şovur sağnak okuçları. Owo, okuduyalar. Молодец. Tikinci olsun, vraç olsun, dapa yok. Her kim şovur işi diye bolly onun artık maç eden ha. Inni, siz prosto gözüňizde ýetirin. Sizin şu wagt muallimiz çağırdylar. Siz geldiňiz, size diýerler. Men saňa şunu jeýlek her günüňe 100 manat törejek. Beýlik gelýär. Orada как там başga bolmagalym. Buna diýersiz. Sana 50 manat tölersiz gününe. Değerde soragym ele gelýärmi? Näme üçin ola 100 manat kazanmaly? Menim 50 manat. Edýän işimizem den. Sorag gelýärmi? Sorag gelýär. Şoň üçin siz şu wagt Türkmenistanyň ähli dünýä standartlary boýunça siz şu wagt nomer 1 bolup gidýäňiz. Näme üçin? Marketingimiz 75% tora berilýär. Hemmäňe düşünýärmi ribet? Men diýendim. Kim düşünýär? Sorany ýazyň aşagda. Nirde galyňyz? Näde düşünýärdiňiz? Отлично. Düşünenmärdiňiz gatty gowy. Sebäbi köp kişi imенно şo jaga diýerini düşünmän galýar. Şo jaga diýerini düşünmän soňam şo jaga diýerini düşünmän soňam ol конечно же beýleki ýanky gurulýaşyp duran adamzyna gel jogap berip bilenok. A jogap berip bilmese duguşçuly ýeňermi? Конечно ýeňiler. Şoň üçin kompetentnosdyňyzy ösdüriň. Öz bilýän zatlaryňyzy köpeldiň. Sebäbi informasiýada jok men 1000% marketing diýsem ýalňyşar. Marketing töleýän prosentlaryny bilýän, ýöne, haýsy kombinasiýada näçelik pul gazanyp bilýän ýanky etat tam bu etat hasaplamy, çylgylamy hukmany suratda edýän. Hukmany suratda. Eliniň aşagynda kagaz, ruçka bolmasa, siz prosto tak
on eýsem diýip bilen zat. Çok many suratda eliniň aşagyna kagazy ruçka. Hoppa. Artık ne iki tane adam çağırsan 5 minut kadar polya değil. Давайте men çıkıp göreyim. Ne men iki tane adam çağırdım. Kazancım, birinci kazanç, BDP, ikinci kazanç, yani klub, üçüncü kazanç, KBB, dördüncü kazanç, kwalifikasyonly bonus. Şo zatları men öwrünýän, ilki çalışdyrýan we soňra öz partnerlerime şu zatları aýdyp berýär. Ýöne sizin gorkuýuňyz o derejede ullukan, köpüýüňiz. Что даже şo öwrünen zadyňyz partneriňiz görýäňizmi ýollyýyzdyr. Даже öwrünen zadyňyz näme diýär? Ýadyňyzdan çykyp diýärmi? Ey, dur men sana barda aýtmalymma diýip oja telefona jana diýäňiz. Sebäbi o derejede ýani mandraж ba köpüýüňiz gowuşýaňyz. Oňa işlet diýmek. Aa, Именно мандраж gelenini adam уже сакоулап uğraya, adam уже не уверен uğraya. A bizim biznesimizde uvereniz diýmek birinji ýerde dur. Özüňe bolan ynam, önümdeňe bolan ynam. Hiç ýeri siz inanmaz şu biznesi kurup bilmeýäňiz. Şoň üçin marketing planymyz şu wagt именно 65% arasda pullon tölenýär. Eğer de arasda pro oynakları gelmese onu pожалуйста 248 şot değil mi? Ha 208 208 uyuyamaz. Tak. Anladın mı? O 208 PV'miz bizde var. Eğer de şeydim sahnedeler, yani benim işim yani sahnedeler, значит siz yanında ya bağışsa senin o çetinden sahneyen mi? Onu bilin ki 208 PV veriyor. Ne? Sonra 200 PV'miz şu. Düşündünüz? Şu an. Men size bir zadanyacık verecek. Men birinci urunma. 2 tane 80'lik paketten giyilen partnerlerimiz oldu. 2 tane platina oldu. Men näçe kazanýan, bu näçe tam wagtymy diýe, şol ýanky kazancıma, şonu çyzyk görkezmeli, şonu ýazyp görkezmeli, pozup görkezmeli, näçe pul bolýar, nirden çykýar. Biz şonu polnüstü siz bilen birinji, 2 tane partner ne geldi plan etdi. Men näçe kazandym. Düşünüňiz? Biz şu wagt hemmemiz birlikde BDP bonusu. BDP bonusumuz näme bonus? Royalçak formulajugy bar. O formulajygam. O formulajygam. Ne Florial görünýär. BDP bonusu. БЗП. Бонус до приглашения. Näçe tölenýärdi? 40% PV'den. Doğru mu? 40% PV'den. 40% PV'den tölenýär. 40% PV'den tölenýär. Biz näme diýip çykarýar formulasyny? 2 adam 80 PV'den geldi. Deňdir 160 PV. Ondan çıkıp yani 160 PV'ni rad etti. Getirdi adamları. Şimdi biz bundan çıkacağız. 160 PV'nin üstüne 40% köpüreceğiz. Ne çıktı? Kim hesapladı onu? 160 PV'nin 40%. Tak bana. Ekran görünmese kıyım mı oluyor? Yani ben ekranı gireyim. Hadi görür yani.
Mhm. Fuat Kovuç değil mi? Ben de görünüyor, doğru mu? Tak. Köpüğümüz manat işleyen de sık por. Biz manattan yuvaş yuvaştan geçişenler. Manatların da bizde bolmaz. Biz uyuya geçeceğiz. İminle uyanayım şu sebebi biz şu an maçta bir etmeli. Bizim önümüzde Özbekistan var. Bizim önümüzde Kazakistan var. Bizim önümüzde Afganistan var. Bunu Afganistan'dan çıktılar. Şunu Tacikistan'dan çıktılar. Elmadama bana her yurttan adamlar çıkıp bizde de registrasyon edelim. Önümlüğünü şu kampanyanın ya. Şoň üçin siz professional Türkmenistan'ın bakasınlara. Özüňiz professional bolmaly. Uýe bakasynlaram gataň zat. Uýe bakasyny prosto şo ýurdun uýesynyň bakasy näçe manatdan bileýmeli. Gördüňiz edim kurs. Ýa-da biz kurs näçe manat? Dolaryň kursu näçe manat, ýewroň kursu näçe manat diýip diýäs gerek. Bizde de şol. Bir uýeň bakasy näçe? Türkmenistanda bir uýeň bakasy näçe? Kim ýazdy maňa? Çeper uýe 40% köpürdüler. Yok. Üýü 40% köpürdüler. Молодцы, молодцы. Отлично. Bir uýemy Türkmenistanda 15 manat. A Özbegistanda bir uýeň bakasy näçe kim bilýär? Bir uýe 15 manat. Özbegistanda bir uýeň bakasy näçe? 10 000 soň, правильно. Batyr, вы молодцы. Bir uýe köpürdýär 10 000 soň. Ine misal üçin ýanky biziň bir uýeňimiziň bakasy şo bolup çykdy. Endi iki tane adam yazdyk. 80 pibi, 80 pibi. Endi kampanya size seredin öz ýardan zatlaryňyzy ýygy düşünýärsiňiz. Kampanya size bolledinli, canım, balım, sen dava ösmeli, sen özüň gazanyp başlamaly. Eýtmeli, beýtmeli kampanya indi size özi teklip edip başlaýar. Teklipde näme diýär? Sen önümi ullon, ullonňda görür rezultatlary öz daş töwereňe aýt. Şoň üçin men sana определённый процент berjek. Siz näme diýäňiz? Siz ýanky daş töwereňiňizi aýdyp başlaýaňyz, öz rezultatlaryňyzy kampanya 30% skidka almany mümkinçilik görýärdiňiz ol adamlara. Önüm 30% skidka aldy. И вот просто элементарно BZP'si bize näçe tanadyňyz ýani 64 uýe geldi. Ýagny 960 manat. 960 manat bize niye BZP'den geldi? Şoň üçin kampaniýaň täze promosiýony näme diýer? Köne marketingimiz, köne dem. Nastoящий marketingimiz boýunça marketing plan и berde diýerim aksia. Aksia bolup diýär-de bulam. Marketing plany 2 tane 80 pibilik edin 160 uýe 160 uýemeden köpürdýär 15 manady 2430 manat bolýar. 2430 manat bolýar. И давайте inni biz siz bilen aksiýa boýunça bize panaş tölenýär. 2 sany çagardan çagyrsak 80 pibiýe. Aksiýa boýunça 80 pibiýe 2 tane adam çagyrsak. Näçe bolýar?
Tolka BZP'nin özi elbette 3000 manat bolýar. Raznicasını gördüňiz mi? 3000 başlam 3000 Только БЗП'si 3000 üye, конечно. Onun tak только БЗП'si 200 üye. Onun biz 15 manda köpelýär. Şonu bilenem 3000 manat, 3000 manat. Bir bonus alýas. Raznicasyny gördüňizmi? Raznicasy gaty ullokan. Şoň üçin şu raznica bolmaz ýaly kampaniýa şu wagt zawod açdy gören bolsaňyz i zawodumyzda önümçülük gerek. Önümçülüğünü näçesi öňe önümçülük götürýärdik. Indi alyp gidelim zak, потому что önümçülük ömrü ugruldy. Ul mukdarda, ul maştapda. Olam bize hemmemize buýgudny. Indi o zawody guran üçin Rossiýanyň hökümeti bizim ýolbaşçymyza ullokan pul mukdarda kreditlerle kömek pul berdi. Hökümetden kömek pul berdi. Ýolbaşçymyz Anatoliy Hitrov näme diýdi? Men şo pullary diýdi, siziň araňyzda bölesim gelýär. Ýok, Oguljan häzir aýtjak, kime şo ýüzüge geçýär. Şondan başladym şu wagt. Şoňa golaýap barýarmy? Beredim. Gelen pullary pul berildi. Şo pulu ullanyň diýip berildi. Hökümet şu puly dawaýçy siňdirin ýyla siňdirdiňiz. Bize zavodumuz taýýar. Zawoda başga pul siňdirmek gerekmi? Taýýar zawodumuz bar. Zawoda başga pul siňdirmek gerekmi? Ýok, malatsy. Laminariýamyz splitselerde ýa ekinlerde ýaşanak. Ol tebigy laminariýa, tebigatda ýaşaýar, ýagny deňizde ýaşaýar. Biz deňizde täzen ekmelimi laminariýany? Ýok. İşgärlerimiz işläp ber. Hemmede gulala gulluk, hemmek öz yerinde. Täze işgärler almak gerekmi? O da ýok. Şoň üçin o puly nire kullanmaly? Конечно же, torbaza. Bizim ýanky maslahatçylarymyza. Şoň üçin kampaniýa bize şu wagt X3 diýen aksiýasyny ödürledi. X3 aksiýasy nämeden başlaýar? Birinji bonus за сопровождение. Bonus за сопровождение. Kim bilýär şu bonusy? Bizde правильно marketing plan boýunça aksiýa ullanmaly. Конечно, ullanmaly. Ýöne näde ullanmaly muny? Bonus za сопровождение diýmek näme? Siz birinji aýda ýekeje noviçok ýazdyňyz. O noviçogum 20 piwilik geldi. 20 piwilik. Geldi bize 20 piwilik. Biz konsultasiýany geçirdik. Indi biz paka bu gaýtmaka, indi gaýda şu 20 piwisini aldyn diýip näme diýer? Motivasiýa berýär. Sen bizim gellerimizi iyicek bolsaň, minimum 1 ýyllap 4 bankany iýmeli. 1 ýyllap iýmesem ol bolmaz. Şoň üçin näme diýäs biz? Adama uje her aýda öz saglygyny seret diýip biz uje şo maslahaty berýäs. Kampaniýa näme diýär? Şol adamy ikinji aýda-da, ene birinji aýda dawaýçy первый месяц 20 piwi. Şuna üçoňyz ikinji aýda-da minimum 20 piwi upgrade etse tapawdy ýok. Şunu ikinji aýy getirdiňiz şu müşterini. Asyl BZP-miz näçe ödýär? BZP. Asyl berilýän summasy haýsy? Rainer Ocean 8 üye.
Berdim 8 uyu. Kampanya näme diye? Birlenji ay. Birlenji ay. Prosto partnör salla. Giri. Sistema emma ikilinci ay. Partnör gene 20 pivilik sowda etdimi? Значит sen 15 uyu sowga alýan. Görüňizdir, birinji urunumyzda adam ýetişdirmek bilen kim meşgullanmaly? İkinci ay, üçüncü, aha. Ödüm, правильно, ödüm. Şoň üçin üçüncü ayda da biz şower 20 piwileri ya upgrade taýýarlaýas, ya da 20 piwisini как там bu ili upgrade taýýarlaýas, ili 20 piwiden salýas. Tapawdy ýok. Paketlemeden salýas. Şimdi üçüncü ay то же самое. Ya aktivsi de 20 piwi, ya upgrade diye. Yönesi de обычный ýagdaýda получается 8 uýa töleýärler şu zatdan. Emma şu wagt kampanya diýe 8 uýa alma, 38 uýa al. Ene men sana şu ýanky partneriňi, noviçogyny 3 aýlap podrяд 20 piwiden iňňaly sowda etdirip bilen üçin men sana näme berýän? BZP'ni köpeldiýän. Indi gözüňizi getirin. BZP köpelýär birinji ay. 8 uýa. İkinci ay 8 uýa goşmak 15, 23 uýa bolýar. Üçüncü ay 8 uýa goşmak 3 uýa. Näçe bolýar? 11 uýa, dogrymy? 11 uýa 38 uýa bagşa. 8 uýa goşmak 30 uýa, 38 uýa. 38 uýa jemi, dawajy hasaplaryň. Bir adamjyk prosto şu zatlar edip dursa, sizin gananýanyňyz dogry kim? Oğulcan. Doğru tanıyan. 69 uyu pribul getiriyor. Gözüme dedim. Ömrü neçedi? 24 uyu. Siz neçe adamdan soprovождение? 2 etti. 3, даже 3 etti. 3 etse şulardan keyin adamdan. Siz elime dağıma любой новичок alıp şonu 3 ayla pemme zakupkalarını geçirip maslahatlarınız doğru berdiňiz, kampanya ilmi dağıma sizi gollamana taýýar. Şoň üçin men diýen 24 uýun ýerine biz şu wagt 69 uýa berip oturýarys. Onuň kim sypdyryp bilýär? Diňe sypdyryp bilýär. Sebäbi o pullary sypdyrmak gatty gelişiksiz. Yunuscan, bolmasa zatdyr matras ýassyk da bereyim Yunus. Ha? Gaýday bolmasa o. Kösäp oturmadyňmy? Ýadamdyň buny ýa. Batyr ýap bir ýorgonjuk bir üstüne. Indi şuwa düşündiňiz dämi? Bonusly soprovождение. Şuny siz ençeme adam näde bilýäňiz? Indi şu wagt kime teklip edilýär bu bonusy? Mysal üçin sizden alyp iýýänler bar. Dogrymy? Alyp iýýänlere siz näme diýip bilýäňiz? Kadyrly Yunus, sen önümü iýýän, önüm sana ot pyda edýän eken. Şu wagt ýeketek şu wagt kampaniýada mümkinçilik bar. Sen ýekezi adamjyk maslahat berip bizim kampaniýamyza gel. İň azy minimum 3 ay önümüzi iyi diýense diýeninde iň azy
3 aylık önüm İDM'de kampanya sana 1000 manat bonus pul görünüşünde veriyor. Bibli yazmış onu. Häzir misal üçin men öz dostumy Murat'ı teklip berdim. Murat birinji ay 20 pibiydi. Maňa 8 üye geldi. İkinji ay 20 pibiydi. Maňa 8 plus 15 üye geldi. Deňdir 23 üye. Üçüncü ay yeni 20 pibilik önümüydi. Maňa 8 plus 30 yani 38 üye pul geldi. Dawayçy şunuň hemmesini goşalyň. 23 plus 8 plus 38. Näçe boldy? O 69 üye yani 69 üye köpeldiýäsem 15 manady. Yani näsede 1035 manat. 3 aydan birine 1000 manat getirip berseňiz gerek gelýärmi? Yok. İýminde şu wagtsyz ullanjylaňyza kampanýada şuraya mümkinçilik bar diýin. Egerde dawaçy 2 sanatçyga adama maslahat berse, onu sanak görelim. 2 sanatçyga adama maslahat berse, men birine we ikincisine maslahat berýän. Birinji ay 20 pibi, 20 pibi. Kazanjym 2 adamdan 8 üýeden 16 üýe. İkinci ay 20 pibi, 20 pibi. Kazancım 2 adamdan her birine näçe kazanýan? 23 üýeden kazanýan. 15 üýe zaproważdenie, 8 üýe marketing plan menjuýy. 46 üýe boldymy? Üçüncü ayam şular 20 pibi, 20 pibi diýär. 2 adam 23 üýeden dur 23'te 38 boldy. 38 üýeden bize BZP getirdi. Näçe boldy? 76 üye. 76 üye plus 46 üye plus 16 üye. Koştuňyzmy? 2070 emma näme ýadymyzdan çykdy şu aýda? Näme ýatdan çykyrdyk? Hani görünen gowjy haýdy kazanjy ýatdan çykyp malades röwşen sikl kazanjymyzy ýatdan çykardyk. Bärde ýekili siklymyzdan bar. Olam siz platina ortamda 10 üye berýär, premium ortamda 16 üye. Başsy hemmesi bärde, 14 üye başlam. Başsy hemmesi bärde, hemmemiz premium. Şoň üçin 14 üýeň köpeldiýär 15-i. Ýene şoň üstüne 210 manat goşaýmaly. Itogo 2288 manat. Sivoliş 2 saat çygardy ama teklif etse öz ýal iýjilere. Bizim şolar saproważdar etsek. 2288 manat gözüňize götürün. Yunus görýärmi şu pulları Yunus? Ya TikTok görýärmi? Alay da eline telefonu. Ber bulakyň modeline.
Sen şunu hatapladın mı? Men şu hatapladın mı Yunus? Hani görköz? Görköz da. Yo men hataplanım däl ol. Adamlara şuları alacak. Kiçik adımları gerek. Şuları ýaly. Sen izumrutlan sapirlan gerek gel. Şuları ýaly kiçik adımlardan näçe tan ullanjyň bar. Mysal üçin komandaňyzda näçe tan ullanjy adamlar bar. Şolary tanamaly. Kiçilerden başlamaly. Kim önümi diňe ullanýar. Mysal üçin şu wagt hemmäňiz kim izumrut ýapasyňyz gelýär, kim sapir ýapasyňyz gelýär, kim brilliant ýapasyňyz gelýär. Emma näçe ýapyp bilemzak? Seväri bir iki sanak ýalyp bilen adamlar makalanyr önüm ullanýar diýýäňizmi şonu? Köpüňiz şonu diýýäňiz. Ine ullanjylara näme diýip bolýar? Ine gelsin. Ya maňa berdim şu maslahatlary. Men senin adymdan jaň edýän. Mysal üçin Netanaýew Kerim men klassdaşym. Önüm ullanýar. Men ýanyna baryp Kerim dost, önüm çağralaňa peýda etdimi? Etdi. Özüňe peýda etdimi? Etdi. Gözen götür, sen daş töwerüňde näçe san adam bar. Şu önüm gerek. Prosta iki sançyň maňa maslahat berilýärmi? O dost maslahat berilýär. Mysal üçin men pikirimçe Murada da gerektir, oňa da gerektir, maňa da gerektir. Bolly maňa şoň nomerlaryny berseň, olara minimum sen ýalçak 3 aýlyk ýiteler 2000 manat kazanç men kampaniýa gazaryny zam getirip berilýär. Näme pikir edýäňiz? Kerim bermezmi? Berer. Aldım telefonlaryny. Näme diýen men? Alo, Murat, salam aleykum. Men adym artyk 2000 tanışdy. Emma men Kerim'in sagdyn iýmiti boýunça maslahatçysy. Kerim bizim kampaniýamyzyň iýmitlerini oza bir ýyllap ulanyp, şu wagt men size de maslahat bereýin diýip siziň telefonuňyzy berdi. Şu dostlamada bizim iýmitimiz gerekdirok diýip gürleşip berä diýip haýyş etdi. İkimiz gürleşip bilýäsmi? Şo sözleri diýenimizde adamlar näme diýip jogap berýärler? Wizalarymyz açyňda men diýen gara kvadratik görmelerlerine. Açyň wizalarymyz ýazyp oturansyňyz, pozup oturansyňyz. Ýuwunuz ýaly ýatanyňyz bardyr içiňizde. Gödüňize getirin. Şolar ýalçak, mylakatdylja. Men kimligimi diýsem, näli sagdyn iýmitiniň barlygyny aýtsam, şol adama men teklifim gerekmi, gerekkämi? Gerek. Şoň üçin siz näme etmeli? Häzir Zoom gutorar bolýan. Back office'ňyz açýaňyz. Iminde yeken komandalaryňyzda önümi ullanýan adamlaryň spisegini diýeniz. Ol önümi ullanýan adamlaryň spisegini yeken oturýan, ofisde baryp oturýaňyzmy, bir kafe baryp oturýaňyzmy, iminde size meşat edilmeýän ýere geçip oturýaňyzda jaň edip başlaýaňyz. Salam, Kerim, bizim önümüzü ullanýaňyz siz. Bir iki agazcık biz şu wagt обратный связь çöplüýäs. Ozu çöplüýäs. İki agazcık önümüz barada aýdyp bilerdiňizmi? Aýdyra bir zatdyr, dogrymy? Hawa ullandım diýer, hawa şuraya aşgadan men ýanyma gelen, luboy edaradan biziň ýanymyza gelip gidýän adamlar bar. Inanaýyn, hiç gaýtydy, hiç gaçan şunu önüme gowdy elekeni gitmedi. Nawogudan gelýärler. Taňryýal kızlar tykşan salanyň aşgadanym hirli däýdi.
Başka yerden ana akça berde bolsa aýgul bar. Arada bir kararda bir çağırılıpdyrlar. Ýörüýte dokumenti gol çekmeli näme diýdiler? Önüm ullanyýar, gatgowda eken, plan da peýda berdi. Indi siz şu wagt maslahatçy ýa-da jaň edip öz ullanjylygyňyza jaň edip jennet sizin odzuňyz biz üçin gymmat. Bizim kampaniýamyz şu wagt. Lutçy odzuçy, mysal üçin daýsy wagt oýun oýnaly. Hemmeňizde bir gutu gel bardyr, dogrymy? Tam bir gutu gel, hemmeňizde. Bar. Ýa-ki ullanjylaryň spisagyny alýaňyz, ijaň edip başlaýaňyz. Siz bizim önümizde ullanýyňyz. Bizim kampaniýamyzda şu günden başlap 19-njy 18-nji awgustda çenli zady diýe как его aksiýa diýe biz inkow odzumy sowgat goýduk. Sowgadymyzam Aşgabatda gowuşturarlar. 200 manatlyk bilet satyn alyp bilýäňiz gerek şol adama. Kimde gowgadzy haýsa satyn alyp bilýäňiz. İyi başlaýaňyz. Aýdyp berin gaýrat ediň jennet. Bizim önümüz ulanyňyz. Näli rezultatlar aldyňyz? Adam sowgat aljak bolmaýdyşdyr ýa begen. Indi şoň begen oturuşyny, begen aýdyp berip oturuşyny, sizden begen başlaýaňy dogrymy? Şo taýda ýuwarşyk bilen näme diýmeli? Jennet, sizin pikiriňizçe, sizin akuzyanýanyňyzda adamlaryň haýsy birine bizim önümüz gerek bolarka? Ili haýsy birine diýmen, näçelik adama sizin pikiriňizçe bizim önümüz gerek diýip pikir edýäňiz? Olam pikirler başlar. Ha, plana gerek, berde gerek, omora gerek, dağda gerek, plana gerek, oňa gerek, muňa gerek. Ay, jetur onun mes adama gerek. Yok, onun mes adam bagışsan biz yetişmeýäs. Hatça bu, bot 2 sany hakyky geregini pikirlenip, maňa nomeryny berip, maslahat berip bilýäňizmi? Owa, ýazym. Ene berdiň nomery, ene satdyň nomery. Şonuň ikisine de hökman gerek mükadip kredýänli. Bolly, ertek gün şol odjuşlaryň içinde iň gözüňize gowy ýakyn, kimiň ozu gowy 5 sanak bolsun, 10 sanak bolsun, köp bolsa. Her güne 200 manatlyk bilet alyp beriň 19-ny. 19-nda da ýanky gel jagadyňy paketiňize salyp çykka. Jennet, sen bizim odjuşlar arasynda çempionmyz boldun. Malades zat diýip 2000 mandan ödüllemäň. Näme bilen aklına ullanjylar, dogrymy? Anan ýerden adamlar zinsir sawat etmeli. Gözüm götürüp şu aýda şu wagt 105 sanadym bar. Biz häzir hemmemiz bililikdi. 2 gançak adama önümlemiz barady aýdyp. Gowy suratda 80 piwilik gasta. 200 näçe 210 adam boly. 210 adam. Her haýsymyz 80 piwilik çagyrylsak 16.800 piwi bolýar. Hana birläniňe barady şu. Hana birläniňe barady. Ýöne biz näme etmeli? Bizi tanaýarlar bolar, nomer berenler. Nomer, kimiň nomeryny berenleri. Olar biz tanana, biz aýlasak, kimiň adyndan aýlamaly? Jennetiň adyndan, dogrymy? Ýöne biz tanamak üçin näme diýmeli? Jennet maňa ynanýa. Onu PTP'de diýilemzak. Dogry gerek? Näliýäs? Men Jennetiň dogry iýmitlenme maslahatçysy. Ya sagdyn iýmiti boýunça maslahatçysy. Akademiýa kimde bar? Näçe sanamyzda bar? 5-nji goýun akademistler.
Ana kene lo akademistler katken. Ne siz вообще полный период işlevleyemedi. Полный период. On nece tane akademistler var. Любой жаңыңызды siz neme diýýärsiz? Men seç dünya boyunca belli medisinski institutlaryň içinde Seçilip institutunun sagdyn iýmitlenme we sagdyn durmuş fakultetiniň wypускniki bolan näme bolýar? Aýbyl wypускnik. Uçurum bolýar, näme bolýar? Uçurumy ýok. Ya как там его diplomyň eýetimi, owadan türkmen owadan sözlerini aýdyp bilmeýän men size. Özüňiz owadan öşdürip bilýäňiz. Şey diýip jaňa etseniz, plany sen dostum nomer telefonuňyzy berdi, gurulşaý, şuňa den maslahatlaň hökman gerek diýdi. Menem şoň diplomirny konsultant, onu diýseniz has goý, orta bilýän bolsa, aňardan telefonuň aňarsyndan ky. Şolar ýalnat diýseniz näýlek bolar? Hünärmeni, ana. Seredim näçe tany Yunus ýazdy. Yunus, o görýändim Yunus kameradan. Hünärmen, hana o Yunusyň sözüni gowulat etdi. Men de hünärmen. Şolar ýalçyk, sözleri. Satyn alýarmy? Ha? Gülşat. Satyn alınýan sözler däle bular. Türkmen diline ba, tarplykda, sözdükde ba. Şolar näçe ullanyňyz? Özüňizi pis edýär. Ýekece daha çünkü ösübleňiz. Ynamyňyz pis özüňize. Özüňize bolan ynamyňyz pis. Açyň özüňize bolan ynamyňyzy. Giňden açyň. Maslahat berip başlaň. Adamlara jan edip başlaň. Öň biziň elimizde bar, öň MTS bardy. MTS'den o kiçike bölüjükler durýar da. Şolardan bir tanşyş tapaýsak, olan bize bazasyny beräýse, şunça nomerler, mysal 60-70 tan nomerler berýär. Bolly. Biz iň baý adam bolýardyk. Salamu aleyküm. Biz plan kampaniýanyň esasy widuşy spesialistlary Türkmenistanda birinjiden gatarynda ýürüýte siz şu wagt bizim aksiýamyzda biýje düşdüňiz. Siz mugut sagdyn durmuş barada maslahatym eýesi. Haçan sizle görüşip bolýar? Haçan siz bizim ofisimizden mugut çağırıp bolýar diýip adamyň angazyp on aşýan. Näme utanma da düşünen o. Yönü gelip gelýär. Muhtöz neşdi, biýde utan neşdi. Bir zat gowudatdygyny düşünýärdi, düşünýär nämedigini. Конечно, plança da men hukman barar nida barmaly. Plan yerik barmaly, siz короче çempion. Bu da bizim zat diýen golün 10 bolýar. Onu gelýär, ondan berdi guruluş vermeli boşluklar. Siz näme diýäňiz? Uzaklygyny ofisde oturyp alma biş, agdyma düş, düşmedi, düşse de çüýrük alma düşýär, onam ýeriniňde gelenak. Ay jeýdem badany bilmedim näme berdi. Biz 1 sekund oturamyzokdyk, 1 sekund. Şu wagt mene kim Aşgabat ofisinde işleýän bolsa görýäňiz-a, men şu kabinete girdim, 1 sekund oturýan boş. Şunu aýylyň özüne näçe durdy oturdy. Aýyl näçe bir darada dururdyň oturup. Girjek bolup. Özüňi de getirin. Ýanyndaky adam gowda, şoňsy mikrofonyny ýakranak, aýyl. Samir, включай микрофона.
Merdancan 24/7 işlemeliler. Daja günlü 4 saat işlemeli. Yani efektivli işlemeli. Dige yablычka atıp durmalı. Dige yablычka. 24/7 sen o kıracığın atıp durdun. Vapşe yablычka değmesen. Gönzüm yan olun çep tarafı gitsen, sağ tarafı gitsen. Kim Vietnam'a gitti ya? Kim oğlanlar birbirine gitti? Halı bekle adına düşer mi? Güne çümye çıkkan yerim ya çeptin yazardın. Sonra 100 yere. Oğlanlar yadına düşer şu vaka. Gönüydük ki diye. Gönü. Yörü çıkkan yerin iyicetin yerde ya çepti yazardı. Hani bizim yüzücü şampiyonlarımız vardı. Recep var Balkan'ın. Bağımrat var ne yaptın? Letot как-то yeni su adaşı olduğunda Tuğhan'ma. Görüşümdüler gönüm gittiler yablışka değildiler. Bu çolar yalak bolmalı. Nereden? O Rojun, ay Rojun can men aytmayın sen bolduğunu. Gönü bar yadın olin yolu yitirip kalıpsın da o. Ni da pıyılcı çok aktı da pıyıl. Короче, inni ulloncularla neyle işlemelerini düşündünüz mü? Düşündünüz. Davayt inni business teklife geçelim. Ne bizim yurdumuzda biz hemmemiz biliyoruz. 2000-3000 manat aylık. Doğru mu? Şubat mümkünçülük var. İyullu, Ağustos, sentyabrda, oktyabrda, noyabrda 5 aylap minimum 5.000 manat aylık kazanmana mümkünçülük var. Prostoy adamlar için. Neyel mümkünçülük? Eğer de siz kampanya gelip ödümüz kampanya gelip ne partner geldi siz. İki tanışık şeyden pivi eden adam çağırsanız ödümüz kanyasını şeyden pivilik olmalı. İki tanışık ne birinci ay. İki tanışık şeyden pivi платина paketine giren partnerleri çağırıyorsunuz. Давайте görelim kazancı. Kazanç. Kazanç. Kazancımız neyli? Birinci kazanç. Birinci kazancımız neyme kazancı? BDP doğru. BDP. İki adam, iki adam 80 pivinlik geldi. Kampanyan ikinci promosyonu neyme vardı? Birinci ne? Binarny statusların skidkası, binarny status platina satın almak için ön 100 pivilik karıyı satın almalık, enni 80 pivi. Platina bolmak için, platina bolmak için enni 80 pivilik karıyı satın almalı. İkinci premium paketi skidkada 160 pivilik karıyı satın almalı. 200'ün yerine. 200 pivi derle 160 pivi. Cemalcan şunu häzir menne bir çoklarda geçireyin. Yeni ýatlat bolýamen ýadymdan çykaraýmaýyn. Şu soraňa jogap. Endi beredim. Kampanya näme diýe? Dawajça sana alayım. İki adam 80 piwilik zat satyn aldy. 80 piwiň BZP'sini sana alayım. 40% y 160 piwiň BZP'sini sana alayım. Kança alçak sana beriň maňa? 80 piwiň BZP'si näçe bolýar? 160 piwiň BZP'si näçe bolýar?
80 piventli 32 uye. Köpölget 10 meşe. Ava 160'ın 64 uye. Köpölget 10 meşe. Manatta hiç kim tanımadı mı? 32 uyemiz manatta 480 manat bölüyor. İyi bulan 960 manat bölüyor. Doğru mu? Ne kampanya bize şu pulları marketing boyunca tölev atıyor. İyul ayından başlap gelin platina paket 80 PV'lik paketi satın alan partnörlerden nastavni halipasına 480 manat değil 1500 manat töleyen kampanya. Yani 3 есе köp bazapa töleyen. Gözüňe ötürüm. Emma 160 PV'lik premium paket satın alanlara 960 değil 3000 manat bazapa töleyen. Hiç bir kampanyada bular ýaly BDP yok. Şu aýynyň özünde näçe prosent bolýar? Şuň 3 esesi bolsa näçe prosent bolýar? Akademiýa alanlar sepotçan 360 PV bolýar. 360 PV'den 40% tölenýär. Akademiýa alanlaryň halypalaryna. 120 Murat, правильно. Ýanky marketing kataplap bilmeýänler bar. Bizim kampanyamız 90% töleýär, onça töleýär, munça töleýär diýenlere prosto BZP'ni görkezimde bizim kampanyamız 120% töleýär diýip basy berin. Olar tam sındık kurulýarlar. Size tam kurulmuşy. Zato tam kurulmda 1500 manat. Ön 40%'inden, ön 40%'inden. 3 esse köp. Ýekece bonustu, ýekece. Olar bar bonuslar üýşürip görkezýän orada. Hanada ýekece bonusta fakt. Hemmek düşünýär şu, düşünmediğimiz bagda ikilik sıfır goýma. Düşünmeýänimiz bag bolsa. İkilik ýazyn. Düşünmeýän. Men şu aýyny düşünmedim diýin. Men täzeden aýtalan. Так, Лачин Азимов düşünmedi. Самир, включи ей, пожалуйста, микрофон. Самир, включи Лачине микрофон. Лачиночка, включите видео, чтобы мы вас увидели. Ага, вижу вас. Включайте. Men şu birinji aýda BZP 80 uye 80 pivi alana näme üçin 1500 berýär? Kampanya iyul, Aha. avgust, sentyabr, oktyabr, noýabr üçin 5 aýlap X3 BZP töleýär. Awa. BZP'den X3. 20 pivide bolanok 80 bilen 160 da bolýar. Ого. Да, 20 PV болонок, а потом все верно. Получается только платинум за 80 PV
Premium. 32 3 esnesi 100 üye da. İşte şu 96 yöne kampanya даже tut bize 4 üye padarka da verdi. Çiğ ve molly. Понятно. Çoğun için siz prosto şu an çilit yalan işlemeli. Çilit yalacak. Çaktınız yüzüye damdı. Çaktınız yüzüye damdı. Çaktınız yüzüye damdı. Endi davayçı iyidini. Hem mekşe düştüklü belli. Murat düşündüm deyip yazıyor. Tak adam var 80 PV'lerin 100 arasında olsa misal üçün 100 PV yetse 100 PV yetse olam 80 PV'nin kasabına gidiyor. Seyredin 80 PV üstünlük karıydı bilen değil. 80 PV hökman bizim plazmamız olmalı. Hökman bizim sıvırtkamız olmalı. İyi hökmani suratda yankı musumuz olmalı. Mistimiz. Şol 80 PV'lik yankı abiyoma giriyor. Inni BZP dinlenevi çokları değil. Eğitim komandanızda goldlar olsa, goldlar onların platsına bolası gelirse siz şuat deyip biliyeniz. Слушай, есть такая возможность. Özüne bir platsına kalyan. 80 PV satın alıp. 2 saat adam çağırın 500 manat kazanıbilyen. Çok özü, starичок mutlusun. 80 PV'lik satın alsa, starичок dönemsiz 1500 manat kazanıyorsunuz. Adambayev doğru. Murat Adambayev soru veriyor. 80 PV gel ve başka karit aldı hem platsına bolup bilye yönü 100 üye nastavniki BZP almaya da 30 üye alıyor. Sovrşen doğru. Yönemin size hem yanıda verecek maslakadım. Geliniz, kene elinizde. Plazma satın alıyorsunuz. Gelirler çalışıp veriyorsunuz kime gerek bolsa. Öz aranızda alışveriş edivermeli. Siz biznesmen ha. Ama barter değil ya. Barterlarını edivermeli. Kampanya size pul ödürlödü mü? Almadın özü akmak değil ya. Almalı. Düşününüz. Отлично. Aynen bollum. Sen mekri platsına olanlardan iyun ayına şu an sana ullokan mümkünçülük var. 80 PV bilen premium olabilen. Häzir geçer dady. Men özüm premium paketde yeni 2 adam 80 PV gelse näil bolar kaçol X3 girýärmi? Конечно girýär Aýguljan. Şu wagt häzir men şonu görkezjok. Sen özüm platina paket, o premium paketde izin dawaçy zadelyň. 2 sançak adam çağırdyň sen. Ene 2 sançak adam çağırdyň. Endi 2 sançak çağıran adamyň kazancy näçe? BZP uzun näçe boldy? 2 sany adamyň 160 PV, BZP näme boldy? 3000 manat. BZP 3000 manat kazandyk. İkinci kazancymyz näme kazanç tutaýdy? Aýgulun özü premium boldy, 2 sany adam çağırdy. İkinci kazanymyz malades durdana. Klub, ya Cemal, Cikl 3-nji kazanç. Sehwat, Cikl 3-nji kazanç. İkinci kazancımız elmedi ama klub kazancımız. Klub kazancımız näme klub yaptık? Haydi klub yaptık. Malades. 220 klub yaptık. Sebebi öz
pivilerimizden giydiye. Sırgın. 220 ya Cemal. Evet. 220 pivilen adam giydiyenler. 120 dine birinci olunun pivisi giydiye. Men premium 2 tanağım. Platsına çağırdım. Значит, ne klub yaptan? 220. Murat. Ya Cemal'in marketingi çalışı işlemeli. Hı hı. 220 klub neçe bu üye veriyor bana? Молодец Josun. 110 üye. Yani köpüldiyet 10 meşe. Dengdir. Dengdir. Malatsi. 1650 manat. Ene ikinci kazancımızdan 1650 manat bollu. Davayt üçüncü kazanca geçelim. Üçüncü kazancımızda. Sağımızda 80 pivi var. Çepimizde 80 pivi. Üçüncü kazancımız KBB. Binar kazancımız. Binar kazancımızda ne yaştan sikl var? 2 tane sikl. Молодец. 2 tane sikl. Men premium 14 üye. 28 üye. Onam köpölttüm neçe? 15 manada 420 manat. 420 manat oluyor. Turgun. 420 manat kazandık. İyi. Bambaşka kazancımız. Sayda başka kazancımız var mı? Yunus bambaşka kazancımız. Yeni telefon elin aldık mı? Hayır, al şu telefon elinden. Başka kazancımız BDP var. Cashback. O молодец. Hem cashback boluyor. Neçe manatlık cashback boluyor? Cashback'ımızdan почему не дадут Абадан? Циклы дадут. У нас же 2 человека на первом уровне. Вот один на 80 PV сделал, вот второй на 80 PV сделал. Циклы у нас будут обязательно. Брат, это если платина girdi, cashback yedim mümkün. Ama premium'a girdi. Seyredin kazancımız cashback. Cashback 14.400 manat. Нет, или правильно, да, 14.400 manat. И pulumuz 3000 manat koşmak. 1650 manat koşmağım 420 manat. Neçe oldu? 5070 manat. Gözümü yatırım. Абадан, у вас, наверное, 2 партнера по 20 PV было, правильно? Слева и справа у вас было 2 партнера по 20 PV. Цикл у нас считается по сколько PV? По 40 PV. Если с каждой стороны у вас по 80, значит, это 2 по 40 с каждой стороны. А сам наставник был на каком пакете? Сам наставник был на 40 PV? Или на 20 PV? Скиньте мне этот случай в личку ID и полностью все, что писали в поддержку. Я посмотрю сам.
2 adamjyňyz bolsa, olam 40 piwiden ýok, ya 40 piwi bolsa, hökmansyz öte kebaba bolaýmaly. İtak, gadyr partýerler, şu wagt düşündiňizmi şuňa? Nädip 5.000 mandy 2 tança adam çağırıp gadan polýanna gördüňizmi? Конечно, iPhone 17 tutmagam şansyňyz bar. Конечно. Kynmy? Näme etdirýäňiz partýeruňyza? Oturýaňyz, idiýäňiz. Kerim, gözüňi getir, sen ogluňa ýörýäň. 600 adamlyk toý etmeli. Toýuňa kimi çağırjak? Spisan ýaz. 600 adam içinde 600, 500 olsun, 300 olsun tapağı diyor. 300 adam içinde 2 sanatçı 80 pivilik önüm alacak adam tapar mı tapmaz mı? Ha? Tapyaz, tapar. İşte her ayda 2 sanatçı önüm alayan adam tapsa adam 5 aylap 5 manat pul kazanıyor. Şu 5 manat aylık kimler kazanıyor? Vraçlar kazanıyor, moğollar kazanıyor, yok hünermenler. Doğru mu? Yok derecede hünermenler. Doğru mu? Doğru. Siz ne mi diyorsunuz? 9'dan 6'a çenini hiç il başlıktan elini işlemen, azatlıkta, nastavnikleriniz bilen, partnerleriniz bilen bilece, ayda 2 sanatçı adam tapaymalı. O zaman getirin. Pesi. Bravo. Şimdi şu puan düşüklü mü? Üçüncü bonda düşündünüz mü? Platina, любой platina. Şimdi yankı Cemal'ın soruna cevap verin. Dinle noviçoklar değil. Eğitim starıçoklarım upgrade etse, men gold bolsam, platina 80 piwilik upgrade etsem, men kalipama 1500 manat padarka gidiyor. Eğer de men gold bolup 160 piwilik paket satın alsam, men kalipama 3000 manat padarka pul gidiyor. Eğer de men platina bolup 180 piwilik paket satın alsam, men kalipama BZP 1500 manat gidiyor. Oňa geljek zat barmy? Ýok, hiç il. Hiç il pulam ýok. Şoňa ýakynlaşýan marketingim ýok. Diňe berterdi. Üçüncü promotion. Üçüncü promotionumuz kwalifikasiýa promotionu. Derece promotionu. Kampanya näme diýe? Derecelerini ýap diýe. Masal üçin siz granat derejesini ýapýaňyz. Granat derejesini näle ýapýas? Siz diýeli 2 sany, 2 sany. Granat derece kim ýapasy gelýär şu granat bolmadyk barmy araňyzda? Granat kim ýapasy gelýär? Birlik goýdun. Nomer 1 men birinji da bir granat ýapmak isleýän birlik goýun. Kiýen ekeniňizde molodets. Bot sizin esasy sizin mümkinçiligiňiz şu wagt. Ali Ezizow gaty ýapasym gelýär, 3 tapar bassym bolan. Nesip bolsa ýapardyňyz. Serediň näme etmeli? Özüm 80 piw. Molodets. Samsung kime borsam 80 piw özüm ýerdim diýen. Molodets. Oja Rubin ýapdyň. Malatsy. Serediň näme etmeli? 2 saatça 5.000 manat kazanacak adam tapmaly. 2 saatça adam 80 piwlik. 5.000 manat men kazanacak diýen adamlar näme diýýäni? 5.000 manat kazanmak üçin näme etmelidik?
5.000 manat kazanmak üçin ýa-ni näme diýdik? Näçe adam gerek? 2 tane adam, 2 tane adam yazmaly. Dogry. 2 tane adam ýazýar. 2 tane adam ýazýar. 81 bulara 5.000 manatdan kazanýarlar. Razy. Inni nastavniňiz näme kazanýar? 240 piwi sagdy, 240 piwi çepdi. Nastavniňiz avtomatiski. Şu цикллary özüni как его, kazanç edinýär. Давайте kazançyny görelim, Granadyn. Kazanç. Barıncı kazanç. BZP. Näçe adam näçe piwiden çağırdy? Hı? 2 adam 80 piwiden. Молодец. 2 adam 80 piwiden çağırdyk. Jemi 160 piwi birinci urunmyzyň tabara barady. Onum köpeldiýäs 100 uýy. Her 80 piwimiz 100 uýy. Şonuň bäze 160 ulansaň 100 uýymiz 200 uýy bolup kalýar. Oğlum elbette 3.000 manat pul. Doğru. Malatsy gowga taprap başladymy diýýär. Endi ikinci kazanç. Конечно же, klub kazancı. Klub kazancı. Kaydı klubu yaptık. Молодец. 110. 220. Uyu köpüldiyasın. 15. Tak. 220 uyu. Köpüldiyasın 15. 3.000. Oy dur. Oy. Tak. Burada da yanlış ettik. Klub 110. 110 uyu baksan. 1650 manat. Ene 110 uyu. 2 tane klub 150 diýip oturum. Теперь вся глубина, со всей глубины вы будете получать, да, Gözül? 1650 manat. Üçüncü KBB. KBB. Neçe tane siklimiz var? 240. 6 tane sikl, doğru. 6 tane sikl. Köpüreceğiz. Tak. Biraz buranın çık. O, şu näme etdik biz? Şu partner näme diýip alalım şu partneri? Bilen zeýten piwiligi däýsinmi? Plaçyna diýip alaýlyň, ha, ortaça bolsun. 6 tane sikl, premium köpürtmeliňdi. Давайте 10 uyu edelim. 60 uyu. Köpürdiýät 15 manat. Deňdir 900 manat. İtak 4-nji kazancymyz näme kazanç? Malatsy, hemmemiz bilejek ýa-da, ha. Bonus za kwalifikasiýa, dogry. Haýdy kwalifikasiýany ýapdyk 240. Haýdy derejeni ýapdyk. Конечно же, Гранат. Granat näçe manat näçe uýy alýardyň? Молодец.
150 uye. Kampanyanın neyme diye? Kampanyanın neyme diye? Siz granatta 150 uyenizi 2'ye köpeltmek isteseniz 300 uye, yani 300 uye kazanmak için birinci urnunuzda 2 tane Novichok, ikinci urnunuzda 4 tane Novichok. Cemi 6 oluyor. Давайте tane görüyorum. 2 tane Novichok'umuz var mı? Var. 4 tane Novichok'umuz var mı? Var. Значит, biz şu kampanyanın условияlarına layık geldik mi? Ovo şeylerlikte aa, nedir? Şeylerlikte условиямız var olan zaman biz 150 üyelerle 300 üye bonus alıyoruz. 300 üyemeden 4500 manat. 4500 manat. Şimdi так, давайте нemmemizi hemmesini daha koşalıyorum. 3000 manat Cemi, 3000 manat koşmak 1650, koşmak 900, koşmağım 4500. Değindir kim boştu? Молодец. Amar молодец. 10.050 manat oluyor. 10.050 manat granatlar kazanıyor adamlar. Ön granat 5100'den 7000 aralık kazanıyordu. İnni şuat granatlar 10.050 manat kazanıyor. Öyle de yatırım. İnnisiz. Özümüz granat bulunur. 2 tane granat yetiştirin. Özümüz rubin bulun. Bulara 10.050'den kazansın. Sizem 15 manda oluyor kazanın. İzumrutlar edin şolar yani. 2 tane rubin yetiştirin. Ama öyle barodundan saklaman ay böyle işler olur eder. Böyle etmer deyip arkayın olmalılar. Düşündünüz? Artık sana. O vapşe yazdım al. Birinci linyan minimum 2 olmalı. Altısam birinci linyan orada meseleder hiç şeydi. Esası minimum. Kemmesi dedim sanılarına minimum 2 birinci kurumda olmalı. Enerjiloriyalak X2 promotionlar kampanya bize verdi. Hiçbir kampanyada bulariyalak pullar, bulariyalak geçiş yok. Özüm öğretim. Pul geçişi yok. Yine şeyle oluş var. Özüm öğretim. Siz ne etmeli? Alıp geçmeli. Din alıp. Şu an senin şansınız. 5 ayların şansını diyor ya. Ençeme adam Türkmenistan'a bayıl biliyor. Onun için şu attan dine harekete bereket. Sorunuza cevap verip yetiştik. Marketing yuvarsan sanap yetiştik. Hemmenize ullokan taňryl kızın. Eger de men yine Türkmen diline gerek bolsam, nastanliktaňyzy ýüz tutuň, hökmany suratda yine Zoom'a çykaryn. Hemmeňizi abnimaýu. Garaşýan 19 awgustda. Paka paka.